Hemejäde salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşigimiziň 202-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, prosmotr ýagny görülme, gowolyn like basýan gaty azly. Ya like basmak töregli boldy, men habarym ýokmy? Like basmak intäm mut bolsa, ýekece like basyp bizi gollaň, menem tätiriklere başlaýyn. Klip täzeriklerine başlaýar. Azat Dönmez Fit Mehri Yeketagym. Kapıları açtın, yüreğime koydum. Bu yola yeke koymayın. Ellerimi koy ellerime. Neden son hiç koymadın? Dostlar, Gülçinar Aydyma başladymyka? Ya durdu filan bir ýezeklik kolaborasiýa etdilermika? Biz gaytalarly yene şol yüzeniyor. Gaytalarly yene gel. Gaytalarly yene şol yüzeniyor. Mekan MB täze klip ödürläpdir. Ýalňyşmasam Mekanyň şu klibi 2 lokasiýada düşürilipdir. Hem Aşgabatda, hem Awazada. Şu oglanyň üýtgeçlik talant bar. Aşetmemi yanım koydum sevme. SP täze klip ödürläpdir. Alan. Seni hudulaca getiren Allan seni Allan hudulayım seni. Telewit okulyjy we Eýrany türkmen gardaşymyz Arif bilen täze klip ödürläpdir. Killemin içine çekilmeci hasretler doli. Sen o yerde inni men kaldım bu yerde. Yapılım aramıza ayrılık perde. Dostlar, menin pikirimçe bilmen lälem bilmen aýdymyny köpüňiz bilýänsiňiz. Ana şol aýdymyň sazyny Timur Umirov saksofonda owadan edip çalypdyr. Halkaydym Time Olwiwi Riyamwanyň Instagramyndan bolsun. Gumly gelin. Bakışmaya bakışlı. Çöküşünler çöküşlü. Mayaları koşar kıçına. Buraları canlı gelin. Gumly gelin. Çip yamalı memli gelin. Gumly gelin. Çip yamalı Empo şarjyna başlaýar. Gatşat täze aýdym hödürläpdir. Mertebe. Bu aýdym hakykatdanam rap dinleýijiler üçin bayram. Sen bilen bilecektin şu deyip sana kepe topladım epey kepledim kepler ağzım bekledim deme içimde tuttum aldı deşman ödüm kıyete bakınlar çökülüp dengede. Endiki täzeci aýdym Aziza Wakal söýgümiz üçin. Bar yarık yalasın evime geçin. Evime geçin. Nazir Habib bilen Aýdaýyzyň ýene bir täze aýdym hödürläpdirler. Edeneme et kılcan bolsana burnana mervet kılcan. Edeneme enemde çektiraymezen deyip koşa şükür et kılcan. Hey moni mun bolan bolşuni meni allan bolşuni. Şat öz repertuaryna we pal galyp täze aýdym hödürläpdir. Seni gören badyma. Seni gören badyma. Keşbin urşady men ýadymy. Öpkünük yok melan bilýän. Tözüňden ok ýürek düşýän. Näme etdiň ýene gelişýän. Hacı Mamet bilen Perhat Ataýew bolan bolşuny. Medicilmi bilem o. Vay bolan bolşuny. Nedir ben kulun bolşuny. Vay bolan bolşuny. Ýürümi
Enfo şarjygyna soňky täzelik Batyr Çapaydan Ayna canım. Canım, ayna canım, canım senin yarım. Canım, ayna canım, senin intizarım. Instagram täzeligi biziň söýgüli aýdymçymyz Murat Öwöz bilen Bilbil Öwözowanyň toý gününe bagyşlanan aýdymy we klibi tügeleme gözlegme. Söygümü bilen azap yollar aşalı. Söygümü bilen bağıta edimledeli. Benç öre Instagramda Azerbaycan aýdymy mut video ýükläpdir. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı bir diken sen açmamış tomurcuk. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı bir diken sen açmamış tomurcuk. Azat Orasowyň ogly Ahmet Arap aýdymyna täze cover ködürläpdir. Oňa da kreatiwny video paýlaşypdyr. Gaty pul kolaj. Saktan hep cepten kulakta kalli tağdan tezi beyne urdu kendi tanfa özne berdi dinle bak haber. Aklım çaşar aydımın basına terideyde senim sağda çıkartrak bu izi bizi tansikyes bum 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 bum. Dostlar, ata keşi ogly halal değil ýara. İska Müslümiň ogly atasynyň ýygynyň rap aýtmana başlapdyr we öz ýaşlaryna göre diýsen gowy. Kakam uğraştım bana rapi doğru atmağa. Yönü özüme möcük mikrofonu bermağa. Yürgü deli yazmağa studiyanı yarmana. Eğer meni halasan TikTok'ta yazmağa. 330 BMW'da kakam meni aylaya. Mektebimde molunurım direktörüm halaya. Inni gelýär YouTube täzeliklerine. Dostlar, nesip bolsa şu hepdeniň 4-nji güni Maral Durdy we bilen ýüz-ýüze gepleşigimiz çykar. Hemen salam dostlar, görüşünüz ýalyn. Bugün täze proýekt üçin taýinlanýar. Nur Fashion House'da mehmançylykda nesip bolsa iň ýakynlykda Maral Durdy we bilen täze gepleşik. YouTube dünýäsinden ýene bir täzelik Betbelli'den motor drift barada. Sen drift et bilen? Edip bilen yöne dözemok. Yerimizden galyaz ve hotlayaz. Ve ondan son hadi Inni gelýär iň gowran şahajyklarymyzyň biri, köneleri ýatlar şahajygymyzda Gülşat Gurdowa bilen Kerim Gurbanalyýew aklymyň hayrany. Yine bir könler ýatlaly Halipa Akştaparov bilmen. Bilmen, lelem bilmen. Düwür yarım neme azlayan. Gel gel, lelem gel gel. Yürüp bağrım deyle dağlayan. Bilmen, lelem bilmen. Düwür yarım neme azlayan. Gel gel. Lendem gel gel. Yürüp bağrım değil dağlayan. Inni gelýär tesirleri okumaly şahajygymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Perman Bayramow. Salam mejitama işiňizde üstünlük 1-nji komen Perman Bayramowdan. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz, gutlayan.
Enniki tefsirimiz Azat Babayev. Malades diňe öňe mene hemme täzeliklerden habarly bolýan, işiňizi üstünlük arzu etýän. Köp minnettar. Yeni bir tefsirimiz Maksat Çarev. Salam mejitama işleriňizi üstünlük arzu etýän. 6-njy Eytunurun kebelek klibini könlüri ýatlamak bölüňizde goýaýyn. Haýyş, 3 ýedekden bäri haýyş etýän 51 san talipler garaşa Özbegistandan. Nesip bolsa inniki bölümde hükman goýarys. Inni gelýär soňky tesirimize Allah Nur Sapargeldiýew. Salam, men birinji. Gynasaq da birinji bolup bilmäsiňiz. Nesip bolsa inniki bölümde birinji bolarsyňyz diýip umyt etýän. Dostlar, iň esasat näme? Özüňize goja terediň. Inniki bölümde görüşýänçek hoş, sag olun. Dostlar, prosmotr ýagny görülmeleriň sany köp bolýan, ýöne like ýani ýok. Dostlar, prosmotr ýagny görün. Dostlar, prosmotr ýagny görülme sany köp bolýan, ýöne ýok. Dostlar, Gülçinar Aydyma başladymyka ýa durdy filan bir gezeklik karabır. Dostlar, Gülçinar Aydyma başladymyka ýa durdy filan bir gezeklik karaba diýip bilemok boldy. Hem Aşgabatda, hem Mekan MV täze klip hödürläpdir. Ýalňyş. En altına howluk var, nire var ya. Mekan MV täze klip hödürläp. Kaşama öňe evi ortaý şeýtden gördüňiz. Hem Awada, hem Aşgabatda. Dostlar, menin pikirimçe emejämiz bilmen, lälen bilmen aýdymyny bilýänsiňiz. Ýaman biz pantol sözden bolupdyr da. Neyse. Dostlar, menin pikirimçe bilmen, lälen bilmen aýdymyny dogrumy şo. Timur Umirov saksafonda çalypdyrmy, gowy edipmi? Rap dinleýänler üçin bayramdyr. Bu aýdym hakyky rap dinleýänler üçin bayramdyr. My? Ýene goý kütüp bar ýa-da halkaýdym time aýtman. Dere. Halkaýdym time Oğulweýwi Reýemowadan bolsun der. Halkaýdym time Oğulweýwi Reýemowadan ister. Oğulweýwi Reýemowanyň Oğulweýwi täzen aýtsyn. Halkaýdym time Oğulweýwi Reýemowanyň diploma. Ere bilýsin diploma ýalyp şu. Mundan diýedim. Oğulweýwi Reýemowanyň. Bak seni diýip ha gürlüsem diploma. Bu aýdym hakykatdan hem rap dinlerdir. Empo şajygyna başlaýar, gatşat täze aýdym hödürler. Dedim git. Şat öwüz et. Täze aýdym hödürläpdir. Seni görün badym. Ma. Hoşça taým ma. Hacı Mammedow bilen Perhat Ataýew men bolan bolşum. Geçen ýaly bölüm soňra sen sesiň ýok bolýan, ýa-da skuşa özüm gürläp oturan ýaly. Bir bilen gürleşden has gyzykly. Ol aýdymda kreatiwny video hödürläp. Oňa da diýmeli. Azat Orasowyň ogly Aman. Azat Orasowyň ogly Aman. Aman ýene. Adyny değiştirelim ya bunu. Ahmet değil. Azat Orasowyň ogly yine Aman nice bana. Aman söýüreyim men bolmady. Dostlar, atan keşfi o hala dilýär. Onýazar dilýär. YouTube dünýäsinden yeni bir täzelik Betbelliden motor. Nesip bolsa inniki bölümde hopman. Täzelik